Beýmegin mögsemiň talabaly geçirmegini öpüş etmek üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyz 2026-njy ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta güňäli okul mekdeplerine okuwa kabul etmek boýunça döwlet toplarynyň düzümini tasdiklamak baradaky buýruga gol çekdi. Resmi nama laýyklykda döwlet toplaryna 2026-njy ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta güňäli okul mekdeplerine okuwa kabul etmäge guramçylyk usulyet taýdan ýol başlyk etmek, onuň belinen tertipde geçirilmegini guramak tawsirli. Welaýetlaryň Aşgabat we Arkadaş şäherläriniň häkimlikleri Türkmenistanyň ýokary we orta güňäli okul mekdeplerine kabul etmek boýunça iş toparlarynyň talabalary işlemek üçin zerur şertlere döretmäge borçlydyrlar. Ministrlar Kabinetiniň giňişleýe mejlisinde arkadaly gahryman serdarymyz bilim ulgamynyň ýol başlarynyň öňüne birnäçe möhüm wezipeler goýdy. Ýokary okul mekdeplerine zekini münasip ýaşlary kabul etmek, giýiş synaglaryny guramaçlykly geçirmek şol wezipeleriň hataryndadyr. Şeýlede arkadaly gahryman serdarymyz täze okuw ýylda gowy taýýarlyk görmek hemde şunyň bilen baglykda bilim edaralaryna awatlaş işlerini öz wagtynda geçirmegiň möhümdigini bellädi. Şunun bilen bir hatarda döwlet başlamaz ýurdumyzda arnyp bolýan almy barlyk işlerini netijeli dowam etmek, almy edaralarda işlenip düzelen oýlap tapyşlary ykdysadyetimiziň puwdoklaryna ornaşdyrmak boýunça zerur çäreleri görmegiň zerurdygyny bellädi. Mälim bolýan ýurdumyzda ýokary bilimli, ýokary ahlakly, özbaşlyk çözüp kabul edip bilýän işçiň hünärmenleri taýýarlamak möhüm wezipedir. Dünýäde intellektual hemde tehnologik bäsleşligiň döwrüne bilim döwletimiziň döwrün talabyna laýyklykda hemme taraplaryň ösmegi öpüşin edip biljek kefiýetleji şert bolup durýar. Ýurdumyzyň ýokary okul mekdepleri dalaşgarlary giň ugurlar boýunça bilim almagy höderleýär. Şunna bu ugurlaryň üstü ýygydyl ýetirleýär, täze hünärler açylýar. Alman we tehnikanyň gazananlary öňde barajy tejribe we önümçüligi, bilim, medeniýet, durmuş ulgamlaryna işen ornaşdyrylýar. Jemgyýetiň ruhy, durmuş ykdysady we medeni ösüşiniň esasy hökmünde bilim siýasatynyň ileri tutulmagynyň kanunçylyk taýdan berkidilmegi, bilim hakkında Türkmenistanyň kanunyna öz beýany tapýar. Jemgyýetiň ykdysady, siýasy we ruhy ösüşi ilkinji nowatda her bir neslin hünär taýdan taýýarlygyna baglydyr. Şoň görä döwlet başlanmaz almy tehnika ösüşiň gazananlaryndan baş çykarýan ýokary derejeli milli hünärmenleri taýýarlamaň netijeli ulgamynyň döredilmegine aýratyn ünferýär. Kompýuterlaryň, multimedia interaktiv usullaryň we tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrmagy, internetiň maglumat feriştelerine el ýeterligiň öpüşin edilmegi, milli alim bilim ulgamynyň ähli başlangyçlarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň pogtalandyrylmagy ýaşlaryň ýokary bilim derejesini öpüş etmäge gönükdirlendir. Hünärmenleri taýýarlamak boýunça baglaşylan halkara şertnamalar esasynda Türkmenistanyň ýaşlary daşary ýurtlaryň ýokary okul mekdeplerine bilim alýarlar. Türkmenistana durmuşa geçirilýän açyk kapylar we giň halkara hyzmatdaşlygy siýasaty netijesinde ýurdumyzyň ýokary okul mekdepleriniň wekilleri daşary ýurtly kardeşleri bilen işçiň hyzmatdaşlygy diýerler. Hemde öňde baraji dünýä tejribesine laýyklykda okuw maksatnamalaryny hemde meýnamalaryny, okuw kitaplaryny gollanmalary ýygydyl kämilleşdirýärler. Raýatlarymyzyň alan döwri we bilimleri milli ykdysadyetimiziň puwdoklaryna iş ýüzüne peýdalanmalylar. Çünki her wagtda ykdysadyetimiziň ähli puwdoklaryna öňde baraji tehnologiýalary hemde innovasiýalary ornaşdyrmak boýunça iň meşhur özgertmeler maksatnamalary durmuşa geçirilýär. Hil taýdan täze derejäge çykarylan milli bilim ulgamy, täze tehnologiýalary, intellektual mümkinçilikleri özleşdirmek boýunça ösüşiň täze belentliklerine tarap anamly öňe barýanyny aýdyn görkezýär. Şu ýylyň birinji ýarymynda türkmen okuwçylarynyň we talip ýaşlarynyň halkara ders we internet bäsleşiklerine ul üstünlikleri, baýrakly orunlary gazanmaklaram muňa şaýatlyk diýär. Dalaşgarlardan resmi namalary kabul etmek möhüminiň eýäm birinji günden başlap işçiň häzete eýe bolanyny bellemek gerek. Bolsa türkmen ýaşlarynyň täze bilimleri, hünär ustadlyklaryny el almagy, ýurdumyzyň intellektual we ykdysady kuwatyny pogtalandyrmaga, goşun goşmaga amtalýanlyklaryny tasdiklaýar. Beýmegimiň öňe ýaratyna ýaşlaryň mektep okuwçylarynyň arasynda köpçüliklerin wagt düşündiriş işleriniň geçirilendigini bellemek gerek. Şeýlekde ýurdumyzyň ýaş raýatlaryna ýokary hilli bilim almak hemde hünär taýlamak üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Şoň görä Türkmenistanyň geljeginiň röwşen boljakdygyny anamly bellemek gerek.
Gahryman arkadamyň hemde arkadaly gahryman serdarymyň durmuş ugurly siýasaty şol sany milli bilim ulgamyny ösdürmek boýunça alyp barýan siýasaty muny dol şertlenir ýa.